Ýanyndan seretseň hemmesi çal gum. Şol gumuň içinden barýardy ýigit. Hiwanyň garasy ýetişdi kem-kem. Dogry ilerligine barýardy ýigit. Ileri gaýradan ýagşydyr belkem. Emma iki tilkiň barmydyr parhy. Biri ak tilkidi, birisi çypar. Otur ýigit, garaş kerwene çenli, çokaýyňy çykar, telpegiňi çykar. Oturdy, çokaýyn çykardy ýigit. Telpegin çümürdi gözüne çenli, ýol ýöräp aýagy yssylasa-da, kellesi üşeýän bolara çemli. Goltukdan azygyn çykardy ýigit. Iýildi iň soňky bölejik çörek. Goltuklar ýene-de güberip durdy, O nämekä, domalanmy kömelek? Ne-hä domalandy, ne-de kömelek, ne-de gatoňňurdy, ne-de çigildem, olardanam beter şirin bir zatdy, emma ony gozgamady ýerinden. Goltugynyň nany-da bolupdy tamam, meşiginiň suwy-da bolupdy tamam. Çopanlaň goşuna ugranam şoldy, haş edip topuldy äpet bir ýylan. Gaçdy ýigit, gaçdy, aldygyna gaçdy, ýylanyň öňünden gutuldy aman. Şo mahal telpegin çykaran bolsa, demini hem alyp bilmezdi ýylan. Näme barka telpeginiň içinde? Dogamy, hanjarmy, gylyçmy, tüpeň? Olardanam beter haýbatdyl zatdy. Onýança-da çykdy kenara çopan. Gurraý, gurraý! diýip gygyrdy birden. Agyr süri gürre dolandy çepe. Ýigit sürä bakyp oýlandy bir dem. Seret, haýwanlaram düşünýär gepe. Emma käbir ynsan haýwança-da ýok. Onýança-da çykdy bir hatar kerwen, heýjanelek kerwen ylgady derrew, nädip garşylarka ýigidi kerwen. Her bir ýol ugrunda entäp ýöreni düýä-de mündürmen, azygam bermen, dünýäde seň ýaly gedaý köp ogul. Şeýdip garşylady ýigidi kerwen. Agam jan, düýäňe mündürseň bolýa. Size azyk diýip elimi sermen, Düýeleriň ýüki sensizem ýetik, Şeýdip garşylady ýigidi kerwen. Agam ýöne ýoldaş bolsaňyz bolýa, Peýda ýetirmesem zyýan-a bermen, Sen bize zyýan-da, peýda-da berme, Şeýdip garşylady ýigidi kerwen. Şeýdip geçiberdi deňinden kerwen. Geçdi gapdalyndan iň soňky maýa. Iň soňky maýanyň yz ýany bilen bir eşekli gelýä gark bolup oýa. Dikgir-dikgir, dikgir-dikgir ak eşek galanokdy öňündäki maýadan Hywa eltip üstündäki gojany ýene gaýdyp alyp barýa Hywadan. Birden garyp ýigide gözleri düşüp, Hydyr gören ýaly tisgindi goja, pyýadalap bu çöllügiň içinden ýagşy ýigit ugur hanjadyr hanja. Ýigit bir söz bilen jogap gaýtardy, Halaja. Halaja? diýip geň galdy goja. Heý, beýdibem ýetip bormy halaja? A-how, Meleje! Sakla kerweni, sakla-how kerweni, Meleje! Ne Meleje durdy, ne-de Garaja. Ne Akja togtady, ne-de bir kerwen eşeginiň gerşine dürtdi-de goja kerweniň öňüne aýlandy derrew. Hany şu ýigidi alyp gideli, güýçlüräk maýalaň birine çöker. Melejäň gözleri çykara geldi. Beýle bolsa onja tyllaňy çykar, on tylla çykmasa ne maýa çöker, ne bugra çöker. Goja gazap bilen Melejä bakdy, kisesini kakdy, bir teňňe çykdy. Birdenem elini horjuna sokdy, Hywa bazaryndan dek düýn alynan garma don horjundan şowurdap çykdy. Me! diýip üstüne oklady dony. Akmaýa çökdi. Ýigidiň öňünde Akmaýa çökdi. Ýigidiň öňünde çökdi keç ykbal. Emma keç ykbaly çökermek üçin şunuň ýaly horjun gerekdi hökman. Diňe horjun bilen ýörýärdi döwür, diňe horjun bilen ýörýärdi pelek. Horjunyň bolmasa, pygamber bolaý, perişde-de bolaý, sen kime gerek? Diňe şoňa görä kesiler bahaň, akylyňa görä tapmarsyň rehim, horjunyndan ýagyş seçmeýän bolsa, Senem garyp olar dälmi, Alladan haýsyndan gel. etmezdi wehim. Indi Birdenem biziň elini horjuna Halbikämiz, sokdy, Halbike Hywa däl, bazaryndan Hally dek bagşy, düýn alynan diýip söz garma don horjundan şowurdap çykdy. Me! diýip üstüne oklady dony. Ak maýa Gumry, çökdi. Seýdi diýmişleýin Ýigidiň Dörtli bagşy, öňünde ak Yslam maýa gyzy Hally bagşy. çökdi. Ýigidiň Günler öňünde geçer, çökdi aýlar keç geçer, ykbal. onsoň bolar Emma gelin. keç ykbaly çökermek üçin şunuň ýaly horjun gerekdi hökman. Diňe horjun bilen ýörýärdi döwür, diňe horjun bilen ýörýärdi pelek. Horjunyň bolmasa, pygamber bolaý, perişde-de bolaý, sen kime gerek? Diňe şoňa görä kesiler bahaň, akylyňa görä tapmarsyň rehim. Horjunyndan ýagyş seçmeýän bolsa, olar Alladan etmezdi wehim. Seret indi, gedaý diýilýän ýigit horjunyň güýjünden nädip barýardy, ak maýaň üstünden ak dünýä garap, ak danyň ujundan gädip barýardy. Ýaňky gedaý diýen süýthoryň özem ak maýaň başyny iýlip barýardy. Göründi garşydan buhar topragy, Kerwen çatrykdaky agaja ýetdi. Şo ýerden sag-sola aýryldy-da ýol, Biri Mara, biri Halaja gitdi. Onuň ellerine daş tutdurýar çepbe wäşi. Iýen duzuň haram bolsun, duzlugyny gömen dönük, edäýmersiň buýtar-suýtar, saňa diýýäs, jogap gaýtar, ajy däne çüýrän şänik. Ýerden ses bar, ondan ses ýok, ussa weli dyňyp durdy, jogap ýerine gara läbik şyp-şyp edip damyp durdy. Çaýyrly ýabyň boýunda. Düzleşdirip Tilki baýyň ýurt ýerini haýatyny, Kolhoz hakda aýdym aýdyp kem etmedim aýatyny. Baý tohumy ýetişdigine kelemesini öwrüp ýördi, Taýmaz bolsa ýetişdigine olaň ýerini çöwrüp ýördi. Depe-depe harabalaň şyh mütürini öwrüp ýördi. Gapdalymda çepbe mirap jöwenlige suw tutýardy. Laýly pilini ýuwan bolup, ýüzüni kese sowan bolup, Jereniniň iki ýeňin ak tirsege ýetiren gyz, kir ýuwana eşik salyp, paşyrdadyp sabyn çalyp gaýşanaklap oturan gyz çepbesine gyýa garap, tawus ýaly owsunýardy. Aşyk oglan haly harap, iki ýana gobsunýardy. Bugdaý reňk tokmak bilek göze doly çepbe mirap, hem-ä giýew hemem sawçy yşkdan doly çepbe mirap, iner ýaly çepbe mirap, Jeren gyzyň garşysynda guzy ýalyjak görünýärdi. Aşyk ýigit agzy kepäp, ogryn-ogryn gerinýärdi. A men bolsam o günleriň hupbatyny çeken taýmaz, ýar ýolunda üç-dört çuwal temmäkini çeken taýmaz, geçenimi ýada salyp aşyklaryň söhbetinden süýr günortan nahar wagty sygrym üçin ot ýygýardym jöwenligiň bir çetinde. Aşyk ýigit magşuk gözel bu zatlardan habarsyzdy. Çepbe suwçyň eli gijäp, yşky güýjäp, dili süýjäp, menden beter sabyrsyzdy. Bir zatjagaz bahanalap geçdi gyzyň alkymyna. Ägirt göwre sarsyp gitdi, gara saçlaň tolkunyna. Özüni dürsäp, telpejigini maňlaýraga geýen bolup, nagyşlyja elýaglygynyň sapajygyny süýen bolup, Şu ýaglygam haçan görseň garagäzdir diýen bolup, aşyk çepbe sypaşdyrdy eňejiginiň gyllaryny. Ýuwaýersi çepbe diýip, uzatdy gyz eda bile ak köpükli ellerini. Aşyk ýigit el ýaglygyny uzadanda gyza garşy, Aý oglan nädýäň diýip. Gyz çekildi yza garşy. Birini tapan on isleýä, köýnek tapan don isleýä, Tyrsyllaýan ak goşara ýuwaş-ýuwaş eli ýetdi, ýeteni hem şoldy weli, balyk ýaly sokup gitdi. Töweregini garanjaklap gysmyljyrap garry tuda Çepbe diýdi, Indi dört ýyl, düşdi moda, bişdi moda. Eý, sen dagyň tez jereni, toýumyz haçan? Ýa-da, wada, Güne solan ýel ýyrtanynyň bir çowuny çeýneşdirip, sabyn ýokly ýüzüginiň gökje gaşyny oýnaşdyryp, Toý diýlene garramak ýok, suwuň ýykdy çepbe diýdi. Al ýaňakdan bir öpdi-de, çepbe gaýrak ökje goýdy. Oragyny ýere dürtüp, taýmaz başyny yrap galdy, iki eli sabynly gyz ogryn-ogryn garap galdy.